Covid keteli bilen kesellenleri hasaba almanlygyny resmi taýdan yglan edýän Türkmenistanda koronawirusyň simptomlary bilen keselhana düşýän adamlar köpelýär. Bu ýagdaýda Aşgabatyň hastaxanalarynda ýokunç keselleri bölümleri giňildiler. Daşugda bolsa keselhanalar hastalardan boşadylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň 1-nji ýylda beren maglumatlaryna görä Aşgabatdaky Sapar Murat Niýazow adyndaky keselhanada ýokunç keseller bilen kesellänler üçin blog açylypdyr. Häzirki wagtda ýurtda ýetip pnevmoniýanyň ýaýramagy dowam edýär we hastaxanalarda COVID-19 alamatlary bolan ýataglaryň sany köpelýär. Paýtagtda gyzygyny ýokary we dem alyş problemalary bolan ýataglar esasan Aşgabatyň çetindäki çoğunlukda ýerleşýän ýokunç keselleri bejermek we öňüni almak boýunça merkeze ýeberilýär. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä koronawirusyň bolmagy guman edilýän hastalar üçin döredilen bu ýerdäki karantinde berk çäreler görülýär. Lukmanlar gowy kostyumlarynda işleýär, işgärler daşarky aragatnaşykdan özgünleşdirilýär. Bu aralykda ýurduň demir gazygynda daşugda vilayet we etrap keselhanalary hastalardan boşadylýar. Esasy hastaxanalar boşadyldy, hatda agyr keselli planlaşdyrylan bejergi alýan we kronik näsaglar öýlerine goýberildi. Olara öýlerinde bejergisini dowam etdirmek maslahat berildi. Käbir lukmanlaryň pikirçe, olar koronavirus epidemiýasyna taýýarlanýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 1-nji ýylda aýtdy. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri mundan odal Daşuguz şäherine baryp gaýdanlaryň arasynda koronavirus alamatlary bilen kesellän näsaglaryň köp bolandygyny habar berdiler. Bu bolsa regionda epidemiýanyň ýüze çykan bolmagynyň ehtimallygyny görkezýär. Daşugyň ýol başçylary we Türkmenistanyň häkimetleri regionda we tutuş ýurtda dowam edýän keselçiligi ikrar etmeýärler we garaşsyz habar beriş serişdeleriň berýän maglumatlaryny kommentirlemeýärler. Häkimetler ýurtda COVID-19 keseliniň bolmagynyň ehtimallygyny resmi taýdan ikrar etmeseler-de käbir öňüni alyş çäreleri güýçlendirýärler. Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligi ýurtda ýeti öýkün infeksiýasyna sezi bar bolan näsaglar üçin anyklaýyş, bejeriş we öňüni alyş çäreleriniň üýtgedilen görnüşini tasdiklady. 17-nji ýylda gol çekilen bu resmi namanyň teksti Azatlyk radiosyna ileterli boldy. Şeýle-de häzirki wagtda ilata virusa garşy dermanlaryň guramatçylykly tertipde paýlanmagy dowam etdirilýär we jemgyýetçilik ýerlerinde dezinfeksiýa geçirilýär. Virusa garşy serişde hökmünde ozalky döwürde ulanılan we peýdasy subut edilmedik Rimantadin dermany paýlanýar. Öndürüji tarapyndan 30 tabletkanyň ulanylmagy göz öňünde tutulýan bu derman her adam başyna 7 ýa 10 tabletkadan muhtyna paýlanýar. Häzirki wagtda döwlet edaralaryna we bazarlara barýanlardan ellerini antiseptik bilen aratsalamak talap edilýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy bazarlarda geçirilýän dezinfeksiýa barada şeýle görünýärdi. Bazarlarda barýanlaryň ellerine tasdor bilen antiseptik sepmek bilen çäklenmän bu kurdagy haýsydyr bir sprey dermanyny hem sepýärler. Şeýle hem aýratyn bir ýerde Rimantadin tabletkalaryny paýlaýarlar. Şol ýerde sanitar we lukman bar diýip habarçymyz hususan da paýtagtyň Cennet bazarynda 30-njy ýylda bolan ýagdaý barada görünýärdi. Onuň sözlerine görä bu ýagdaý şuny hem dowam edýär. Dezinfeksiýa etmekden ýüze ürünleri bazara girmäge ruhsat berilmeýär. Öňküdek COVID-19 keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça çäreler Türkmenistanda maý aýynyň başynda güýçlendirilipdi. We bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistanda koronavirus bilen bagly ýagdaý görmek üçin sapar etjegini eglan etmeginiň ideýanyny gabat gelipdi. Şonda türkmen häkimetleri virusa garşy serişde hökmünde ilatdan oksalin madyny ulanmagy talap edipdi. Şu günler dezinfeksiýanyň güýçlendirilmegi we hastaxanalaryň hastalardan boşadylmagy bilen bagly ýagdaýyň ýurtdaky ýetip pnevmoniýanyň ýaýramagyna garşy durmak bilen baglanşyklymy ýa-da bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 boýunça bilermenleriniň ýurda etjek saparyna taýýarlyk bilen baglamayyn belli däl. Bu arada türkmen resmiýetlerinden resmi görnüşde kommentariýa almak mümkin däl. Bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 boýunça bilermenleriniň iýul aýynyň başynda boljak aýdylýan sapary ýurtdaky hakyky ýagdaýy aýdynlaşdyryp biler diýip umyt edilýär. Köpden bäri garaşylýan bu saparyň iýulyň başynda boljagyny aýdan türkmen resmiýetleri takyk senesini ma'lum etmediler. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň müdiri Hans Kluge COVID-19 boýunça bilermenleriň Täjikistana we Türkmenistana sapar etjegini 23 aprelde eglan edipdi. Missiýanyň Täjikistana sapary şonda destine başa bardy. Uzak wagtlap öz çäginde COVID-19 keselini inkar eden Täjikistan 30 aprelde halkara bilermenleriniň ýurda barmagynyň öň ýany boyun aldy we ýurtda COVID-19-dan ölenleriň anyklanan sany boýunça gyzga wagtda Merkezi Aýda regionunda 1-nji ýere çykdy. Şonda Türkmenistan koronavirus boýunça halkara bilermenleriniň sapary baradaky şol habara gurama bilen gepleşiklerini ýygjamlaşdyrmak we ýurtdaky karantin dowlaklaryny tizden tiz ýok etmek bilen reaksiýa görkezipdi.